Kaliforniýa uniwersitetinde men seniň ýanyňa geldim aýdym ýaňlandy. Kaliforniýa uniwersitetiniň okuw binalarynyň zallaryna Türkmen halkynyň Milli Lideriniň aýdymy. Leýli saç hakynda rowaýat. Men seniň ýanyňa geldim aýdym ýaňlandy. Düýn Kaliforniýa uniwersitetiniň Dawis Hukuk fakultetiniň çäginde hereket edýän ALSA bileleşigi tarapyndan Halkara medeniýet güni ady bilen çäre geçirildi. Çärede Myhmanlara Türkmen palaw bilen bir hatarda Iranyň, Braziliýanyň, Kenýanyň, Hytaýyň, Saud Arabystanynyň, Türkiýanyň we beýleki ýurtlaryň tagamlary we süýji önümleri ködürlendi. Şeýlekem çäre gatnaşanlar dürli ýurtlaryň medeniýetine degişli el işleri bilen tanışdylar. You are representing ALSA and LLM. Thank you so much. It is wonderful to see all of you out here to celebrate culture and to celebrate diversity. We are so proud of our LLM and exchange students and international scholars. Türkmenistan tanıştırýan diwarlykdaky el işleri Myhmanlarda aýratyn gyzyklanma döretdi. Hukuk fakultetiniň meýdançasynda geçirilen çäre yerli we halkara talipler, professor, molimler, hukuk mektebiniň halkara bölüminiň hünärmenleri we köp sanly myhmanlar gatnaşdy. Halkara medeniýet gününiň açylyş dawrasyny alyp baran ALSA-nyň baş sekretary Elay Sultan Ahmedi, Hukuk fakultetiniň dekanynyň ornasary professor Beth Greenwood'a ilkinji bolup söz berdi. Soňra Hukuk fakultetiniň halkara programmalarynyň direktorynyň ornasary professor Johan Mori çykyş etdi. Açylyş dawrasynyň ahyrynda bolsa ALSA-nyň prezidenti Dr. Duran Orazglyjew çykyş edip, çäre gatnaşanlara öz minnetdarlygyny bildirdi. Açylyş dawrasy tamamlanandan soňra halkara medeniýet gününe gatnaşanlar ALSA-nyň çäreler utgaşdyrjysy Saud Arabystanynyň ýerine ýetirmegine dürli ýurtlaryň aýdym sazlaryny dinlediler. Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygynyň meşhur Leýli saç hakynda rowaýat. Men seniň ýanyňa geldim aýdymy hukuk fakultetiniň koridorlarynda ýaňlandy. Çäre gatnaşanlaryň ýerine ýetiren tanslar bolsa, çäreniň şowkuny has artdyrdy. Guided by Dr. King's vision so clear, for justice and community we all stand near. Less than more dreams, we reach for the skies in real world learning where innovation lies with ALSA and UC Davis. We set our course in brilliance and diversity. We find our force in King Hall's halls. Diversity thrives where every student's brilliance drives. Guided by Dr. King's vision so clear, for justice and community we all stand near. At UC Davis we shine in the world of law, with ALSA by our side we rise above it all. In a diverse, bright world from near and far, our alumni succeed like a guiding star. Less than more dreams, we reach for the skies in real world learning where innovation lies with ALSA and UC Davis. We set our course in brilliance and diversity. We find our force. King Hall's close to law, commerce and state, Bay Area, the capital, all within our faith. Alumni who care, network strong and wide, in cities near and far, they stand with pride. From UC Davis, every place is near. In California's heart, our path is clear. Alumni's love builds networks that last. In LA, San Diego, Sacramento, their ties are vast. And more dreams, we reach for the skies in real world learning where innovation lies with ALSA and UC Davis. We set our course in brilliance and diversity. We find our force. We find our force. King Hall's close to law, commerce and state, Bay Area, the capital, all within our faith. Alumni who care, network strong and wide, in cities near and far, they stand with pride. In King Hall's close, diversity thrives, where every student's brilliance drives. Guided by
Dr. King's vision so clear. For justice and community we all